Oğurluk aydın mı ya da aydınçdan aydın oğurlamak mı? Yine bugün biz bu tema vardı öz fikrimizi size beyan etmek isteyeriz. Misal üçün şu adeşelli oğurluk aydın barada köp durluk geçirendir. Käbir adaylarda belki de köplençe adayda halamayan aydınçını dırnan içinde daşlamak için oğurluk aydın temasının içinde durluk geçiremeler. Yani aydınçını eğer halayan olsana on aytsan aydın oğurluk olsa da ona gözümek, eğer halamayan olsan da onka dine oğurluk da demek. Yani bugün aslında bu tema değil. Ön bir bize gepleşelim bir aydınçın bir işin deyipti de täze kanal açanlar, kanal meşgul etmek isteyenler hem oğurluk aydın barada köp durup geçiyor. Sebäbinden üçin halkta da var, adamlarda da var şu tema boyunca kızıklanma olduğu için şu temany bir jedel tema haline getirende şu etýän işin köp tomoş edilýär diýip aslında bizim oğurluk aydın barada bir aydınçymyzy bir spesialist diýen hünermeniň gatnaşmagynda bizim bir intellektual perspektiw gepleşmemiz batdy. Şu gepleşikde bir saatdan gowrak her tarap öz pikirini aýtdy. Men öz pikirimi gysaça aýtdym. Ýöne bugünkü tema o däl. Bugünkü tema oğurluk aydın däl, aydınçdan aydın oğurlamak barada. O nähil bolýar diýip bilersiňiz? O şeýle bolýar. Bir aydınçymyz aydyn ýerine getirýär we halk bilen paýlaşylýar. Instagramda, YouTube'da paýlaşylýar. Şonu käbirleri şol aydymy öz adyna registrasiýa etýär. Elbetde aydınçyň ady kim bolsa da şeýle görünýär. Ýöne halkara platformalarda öz adyna registrasiýa etýär. Yani aydymyň awtorluk hukukyny öz synalýar. Sonra näme bolýar? Sonra nemede biz size ama YouTube kanalımızda gepleşik getirip gelýäs. İsterseniz aydymlar ullanýas. Mesela için bizim atowatantv.com diýip bir saytymyz vardır. atowatantv.com saytymyzda näme etýäs? YouTube kanalymyza ýerleştirilen videolarymyzy şu ýerde ýerleştirýäs. Şu ýerde bir ýene bir adet etdik. Bir 30 goly aydınçymyzdan ýazmaçy ursat alyp ýeke gidip hemmetine haýyş bilen edip ýazmaçy ursat alyp aydymlaryny öňünden alyp biz awtor hukuky boýunça da ertek gün kellämiz agyrmasyn diýip öz ursaty bilen şu saytymyza ýükletdik. Indi şonuň ýaly biz günde käbir aydymlary mesela üçin bir aydınçyna gepleşýäs, şol gepleşmede YouTube kanalymyza ýükleýäs. Ýa-da bir aydınçyň aydymyny özünden ursat alyp öz kanalymyzda biraz ulanýas. Ýöne näme bolýar? Bir näçelik başyma geldi. Men iki tane gurun berin. Bir aydınçyň şeýle aydymyny alyp ulandyk. Özünden ursat aldym men, göndüm onu özünden habarlaşyp bolýar diýdi. Özünden aldym şonam. İnternetten hem almadym, özünden göndüm aldym. Bir gün sonra näme boldy? YouTube'dan bize näme geldi? Awtor sprawa diýen, awtor hukuky bilen baglanşykly bildiriş, näme duýduruş geldi. Men hem aydınça diýdim, bu aydymyny siz registrasiýa etdirdiňizmi? Ýok, men habarymam ýok diýdi. Ýene bir edi şundan alakaly boldy. Öňem bir döwlet konsertine men gatnaşypdym. Şo ýerde gysaçyk videolar çekdim. Onu habar ýaratyp YouTube kanalymyza ýükledim. Sonra görsem biri şu konsert alyp YouTube kanalyna ýüklepdirdi. Ol awtorski döwlet konsertine aydymlaryň eýesimi diýipdi. Bize awtorski näme ýükle uratdy. Aydymyň eýesimi diýip. Ýani diýjek bolýan nähil bolýar? Şu ýerde iki aýrym bolar şu ýerde. Aydym saz industriýasy henaty bir näme bar ummananda. O nähil bolýar? Aydym sazlary aydymçylaryň menejeri bolup ýa-da durly şertnamalar bilen şol aydymçylaryň aydymlaryny dünýä platformasyna çykarmak boýunça hyzmat berilýän idaralar bar. Eğerde başlar üçün, pul adamı üçün bulan bir metodika bolup biler. Yani legal tarapdan aydymçylaryň özüne ursat alyp, hemen şolaryň aydymlaryny halkara platformalarda registrasiýa etdirip, olaryň öz adyny registrasiýa etdirip, şu ýerden gelýän pullaryň hem aydymçy öz paýyny berip, hem öz paýyny alyp bir gowy biznes etip bolar. O pulun kazanıp bolar. Bu birinci ýady. Muny etýänler hem bardyr. Men şu wagt türkmen aydymçylary YouTube kanalyna ýükleýänleri hemmesem bu ikinci kategorida diýip biljek gel. Öz başyma geçenleri öz bilýärlem aýdyn. Şonu ýa-ni gaýşmaýala gowy biznes bolup biler. Yani benim fikrimçe gowy biznesimdir. Muny etjek bolanlar üçin ýöne ikinci kategoriýa näme? İkinci kategoriýa aydymçyň göz habarym ýok. Ol aydym alýar, mysal üçin adam aydymçyň ady palan barmy? Palan var aydym aýtsa, elbetde şoň ady geçýär. Aydym täbi ýöne aydymyň awtorluk hukuky palandydy. Amyndan aydymçyň habarym ýok. Ýene bir kızykly tarapy şondalyk bir näme bolup geçende sonra
Bugün şu aýdymşyň bir aýtdy, men oňa aýtdym da şeýle ýa-da ol diýemdi. Ol özi paýlaşjak bolupdyr. Öz kanalyna we öz Instagramyna we aýdymşyň özüne awtomatik urulypdyr. Yani awtomatik urulypdyr da. Elbetde käbratlar isteme goýulandan soňra ýeke oturup urutmana da gerek ýok. Awtomatik aýdymşyň öz aýdym paýlaşyp bilenok. Yani nähile diýen eken bir nemesini öwrendim muny. Bilýärsiňiz men şu an Kaliforniýa, San Francisco, YouTube'da ýakyn berde ýerleşýän. Bu arada men ýürüte üstünde işlejegim. Man mekanizman bir nemesini öwrenende şeýle bolýar. Misal üçin diýelim ki, Dubaýda ýene bir ýerde bir kompaniýalar bolýar. Şu kompaniýalar näme YouTube, Amazon, ýene bir näme kompaniýa bilen alalaşyklary bar. Şu kompaniýa misal üçin daşurtdaky diýelim ki, Dubaýdaky ýa-da bu kompaniýa bir aýdymçylarymyň aýdymlaryny registrasiýa etdirýän öz adyna olam o kompaniýany ýerden bilsin, belki bilýär-bilýärmi konçasyny. Olaram nämetdi halkara platformalarda ol aýdymçyň aýdymyny iderleýän, kak menejer ýa-da şoňa bir awtor hukukyny goraýan bir edara kunna bolýar. Oňsoň ýa ol nemeden çykýar. Mesela şu neme ýer görseňiz Amazonda ýer görseňiz türkmen aýdymçylarynyň aýdymlary bardyr. Şu ýerde de eýleri, käbeleri diýişmeýär, hakykatan hawaran baý bolup biler. Onun üçin men hani ýene bir gaýtylýan şu işet ýerlerin hemmesi aýdymçyň aýdymy oglaýar diýip biljek däl, ýöne arkaýyn etip biljek, käbeleri hakykatan mogurlaýar. Sebäbi öz başyndan geçenlerini bilýän. Aýyň hemmesem şeýletýän edem, ol uje ýalňyş bolar. Sebäbi men hemmesem ýekege barlak beramak. Bärde näme üçin şu gepleşýän? Sebäbi biz aslında aýdymlaryň 3 sanak diýili nemesi bar. Gyzykdyrýan taraf bar. Birinji tarafy aýdymçyň özi, ikinji tarafy tomoşaçy, dinleýiji, üçüncü tarapda misal üçin biz ýaly aýdymçylaryň aýdymyny ulanýanlar diýinne. Biz misal üçin gepleşiklerimizi misal üçin özi gelýär, özi ýerine ýetirýär. Ýa-da şöyle bir ýadam boldy, bir aýdymçymy bize gelýär, aýdymlary ýerine ýetirýär. Ol aýdym soňra şol gepleşimen günneden aýrylan boldum. Sebäbi elbetde belki de aýdym arkadan hani panorama diýilýärmi, o şekilde berilen bolup biler, bizde de şeýle giden bolup biler. Ol aýdymyň hani şu ýerde hakykatan özi aýtýan görnedi, aýdymyň özi öň aýdylan bolup biler. Şoň üçin ýene şu bize şu aýdymçynyň özi bize gelip näçe aýdym gepleşik edilen nemeni sonra men YouTube'dan aýrymar boldum. Ertäk gün meniň hani YouTube kanalymda ýan gelme mümkinçiligi bar. Şoň üçin birinciden näçe aslında diýişmeýär, günden aýdymçylary gyzykdyrýar. Hakykatdan hem aýdymçylarymyzyň dünýä derejesinde heme aýdymlaryň çykmasy hem hakykatdan hem girdejik adammasy. Mesela şu aýdymçylar girdejini ýerden gadanýar men pikirimçe. Bira konsertlerden zatdan gadanýar, nükşara kasete satmak diýen da ýok. Esasen ýa-ni halak dijital ýa-da sanly ulgamdan gazanyp bolýar. Ýa-ni halak Amazon zatdan gazanyp bolýar. Ýa-da misal üçin aýdymlaryny birler ulansa, şu ýerden hem öz paýyny töläp şeýle gazanyp bolýar. Reklamlardan zatdan gazanyp bolýar. Şoň üçin aslında köp tarap gyzykdyrýar. Menem Instagramda bir kiçik bu arada öz pikirlerimi beýan etdim. Iň soňky kerekde video bardy. Video çekip video ýazgyp ýetiren edim. Bira şu videonyň maksady ýan kaçmaýanlyk. Hakykatdan şu arada legal, etika biznes etmek isteýänler bir biznes bolup biler. Birinji, ikinciden şu boýunça da industriýanyň, hani senatyň, aýdymsal senatynyň hem käbir kanunlaryň ýerine gelmesi üçin belki käbiratlara sebäp bolup biler. Sebäbi aýdym kim ýerine ýetirýän bolsa, elbetde ol öz nemesini almaly. Öz paýyny almaly. Şunu bilen gysgaça gepleşim şeýle jemýän, häzirçe hoş, sag bolun.